Türkmenistan'ın hemiyetçilik betaraflı hukuk derecesine iyi olmanın 30 yıllık münasebetli yordumudun Merkezi Bankı, Halkara Paraxatçılık ve Inançmak yılının 1. dekabrından 1-5 ve 10 manatlık modifiserlinin polimer banknotları, şeylik hem teyde 200 manatlık polimer banknot olunşuğu gerdiye. Türkmenistan'ın Merkezi Bankı'nda haber verilse ali bu pulların esası aýratynlygy daşky täsirleri durnuklulugydyr. Şeýlede olaryň gorak alamatlary has güýçlendirilip, hakykylygyny tasdiklayan şekilleri vizual taýdan kämilleşdirildi. 1-5 we 10 manatlyk banknotlaryň rengi we şekli öňkü görnüşde saklanylyp, olarda halkara paraxatçylyk we ynançmak ýylynyň nyşany şekillendirilenler. 200 manatlyk banknotyň ýüz tarapynda arkadag binasynyň, arka tarapynda bolsa arkadag şäher häkimliginiň dolandyrış binasynyň şekli ýerleşdirilipdir. Dolanşyga giýeriljek modifiserlenen manatlaryň we täze banknotyň ýüz tarapynda olaryň çykarylan senesi we beýleki tasdiklaýjy goşunlar görkezilýär. Bu banknotlar ýurdumyzyň çäginde eýçiliginiň görnüşine we alyp barýan iş ugruny garamazdan idara kärhanalaryň we guramalaryň ählisi tarapyndan tölegilen ähli görnüşleri boýunça hökmany kabul edilmäge degişlidir. Türkmenistan'ın Merkezi Bankı'nın 2009-njy, 2012-njy, 2014-njy, 2017-njy we 2020-njy ýyllaryň nusgasyndaky ähli banknotlary Türkmenistan'ın çäginde kanuny töleg serişdeti bolmagyna galýar. Ýurdumyzyň çäginde dolanşykda bolan banknotlaryň we teňelen hakykylygyny takyp kesgitlemek üçin adyndan 5 sany gorak alamatlaryny barlamak zerurdur. Bu alamatlar baradaky maglumatlar bilen Merkezi Bankı'nın resmi internet sahypasynda tanyşyp bilersiňiz.